Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 13 mart hepdeniň çarşamba günü. Men ýene de siziň bilen Murat Gurbanov. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü çykyşymyň temasy halkyň agyr ýagdaý we gurban gurulynyň köşkleri. Biz şu arada gurulma ederiz. Şu arada gurulma ederiz we men size bir näçe video materiallar görkezeli. Birinci men efire başlamakam Türkmenistanyň gelen kiçik videolara seyredelim ve Türkmenistanyň halkynyň ýaşaýyş ýagdaýyna, Türkmenistanyňky ýollaryň, köçeleriň hil ýagdaýy boýunça ýa-ni biz şu zatlara seyredip geçelim. Ine birinci videomuz bize Mar şäherinden ýollaryň ýagdaýy we kommunal problemalary nähil ýagdaýda siz görüp bilersiňiz. Gelin şoňa seyredelim. Город Мары, 2 марта 2024 года. Ассенизатор коммунального хозяйства сливает грязную воду вдоль воры, проходящих вдоль старого русского кладбища. Дорога, разбитая строительной компанией Иркин-Бурлышек. Посмотрите, в каком состоянии. Ранее она была асфальтирована. Сегодня по этому району ходить невозможно. На многочисленные жалобы прокуратуры города Мары, Шахир Хакимлика города Мары не было предпринято. Ine hormatly vatandaşlar, şu Mar şäher şuraya ýalňyja şu gelin aýga kanalizasiýon suwlary köçe dökýärler. Köçede infeksiýa, problema, epidemiýa dörebilýär. Onu kim seredýär? Şöyle hekim ýok, prokuratura ýok, MHM ýok, polisler ýok, ýöne haçanla halky talamaly bolsa, korrupsiýa etmeli, paraxorluk etmeli bolsa, hemmeten batyr. Ine şuňky Gurban Gulyň guran Türkmenistany ine şuraya. Bizim milli liderimiz, oğlu prezident, ine şu Türkmenistan şuňkuny şuraya. Yeni bir ine habar geldi, dün Türkmenistanyň Guşky Taxtabazar taraplarına, ýa Mar welaýatynyň Guşky etraf we Taxtabazar taraplarda firally. Yani şu yerler firally. Gelin bir näçe video seyredip geçelim. Yani bir minut. Город Мары, 2 марта 2024. Ine şol Guşkyda bolup geçen ýa-ni firalçylyk. İndiki video seyredelim, hormatly vatandaşlar. Ine şu video Liwatdan geldi. Ýagşlaryň ýa-da köçeleriň ýa-da ýagşap köçeleriň ýagdaýyna seyredin. Ünsür ine şu ýaly agyr ýagdaýda bizim halkymyz ýaşaýar. Ograda etraplarda ýol ýok, ýagşlar ýagaýsa geçip bolanok. Ýalňyza Mar şäherem gördüňiz, ýörer ýallar. Indiki video seyredelim, hormatly vatandaşlar. Ýa-ni Balkandan gelen video, ünsürün. Şu video
yankı çelikenleki yolun ýagdaýlary ve halkyň ýaşaş durmuşy. Ünsörüm. Yol yok. Başka yerlerde yola çağıl bolýan bolsa, bärde çağılym hiç wagt dökülmedi. Yollar yok. Şuraya halky kösenýär. Şu çelekenden nebit var çekilýär. Yani yerden alınýar ýöne çelekene hiç hili investisiýa hökümet eden yok. Hemme pullar oglanýar. Görgürlerde ne yollar var? Yani garçylyk, ýagşylyk bolsa ýa tomuz maşinler çöküp yani kıymet eder. Maşinsiz şöyle yani avtolog olmasa ýaşamak gaty kyn. Indiki video seyrederiň ine şul videoda ýanky Guşgudaky ine filmlerli ine şoň videosy bir parçasy bolum. Şuraya güýçli film boldy. Käbir oğulları geçti, yani käbir köplere azar verdi. Köprülerde ölümü ya bağımı men aýdyljakka ýöne ul betbakçylyk boldy. Şu ýerde MCS diýen guruma var Türkmenistanda. Şular ýanky seyretme şulatları. Gelin indiki video seyredelim. Şul tahta bağlar. Ünsep seyredim şuna. Yollarına. Ünsörüm yollarına çağlam yok da şöyle. Tahta bağlar, daşam der. Bärdenim gaz var çekilýär, ýani Marvel aýtyndan. Ýani ýuwdy talaýalar, ýöne hiç investisiýa denok bol. Aşgabatda köşkler gurýar. Gurbanly ýerlerine köşkler gurýar. Aradyň ýollarına. Betbakçylyk, gaty betbakçylyk. Ünsörün öňündäki ýolu, ýani çağlam ýok da. Asfalta aňarda dursun. Çağılym dökülmändir. Ýani bir zat ýagaýta ýolunu geçmek gaty kyn. Ünsörün şu ýolu, ýani ýa-da ünsörün ýolmuşy näme ya ugurmy? Ine şu ýagdaýda taxtabazarlar ýaşaýar. Bu diňe taxtabazar etrapy taxtabazaryň ýani köçelerde başga etraplarym şeýle. Daşowy diýdi, mary diýdi, ýani maryň etraplary, Balkanyň etraplary, Liwawyň etraplary köçeleriň ýagdaýy gaty kyn. Şu ýerde ýalňyjda bir köçe boldy. Ine ünsörüm şu köçe. Ine seyredim. Bärde ne çağıl wa ýanky, pardon. Ne çağıl wa ne de asfalt wa. Ýöne bir ugur.
köpden Sovet Soýuzynyň bäri gelip gelýän ýa goýulan asfaltlar çakşak hiç zat ýok galmady. Şondan bäri ýagny 33 ýyldan bäri hiç zat serdilmedi. Ne şu ýaly etrap hekimler nämetsin, velayet hekimler nämetsin, şo ýerden gazanyp alynýan TV gaýlyklar günü Berdimuhammedowyň liçna Arabistanyň şotlaryna barýar. Hiç zat bolmaz. Neden pul aldın? Görgülü yaşayıcılar. Onlar öz pulunu koyup sim çekmeli, öz pulunu koyup transformatör almalı, öz pulunu koyup asfalt çekmeli. Hükümet nerede? Türkmenistan döwleti bar mı ya yok mu? Saýlawda bizim setlerimizde oğurlan prezident bar mı yok mu? Onun bizden ses almadık, bizim nägirliklerimiň üstü bilen özüne milli lider diýen, öz oğluna milli lider diýen karar çıkaran milli lider niýede? Türkiýede çykyş etýär, Türkmenistan ösüp zat edip, gülýan ösýär diýip. Niýede? Gördüğüm bir yolu yine dedim şuna. Yine şu yol mu? Ul uğur. Jalın ardına uğur. Asfaltam yok, çağılım yok, hiç adam yok. Ayakları çiğnafeydi anlatırım. Yine şuraya yankı video aldım. Hormatly vatandaşlar, gelinini öz efirimize geçelim. Pardon. Hormatly vatandaşlar, yine men size Türkmenistanyň ýollaryny öküzdüm ve Türkmenistandaky düýün Buşky Taxtabazar taraplary gelen fiýlmiň ýagdaýyny öküzdüm. Gelinini biz başga siýasat hadiseler bolup geçdi Türkmenistana bagly şorazet geçen. Yine hormatly vatandaşlar, bir günlükde Türkmenistanyň özüne milli lider lakamly Gurbanuly Türkiýe bark geldi. Şonda bar türkmenler Türkmenistana iyi verin diýip Erdogana haýyş etdi. Taýaklar iyi vermeli bolsa da iyi verin diýip aýtdy. Kanunlary tiretmeň. Bartyn Türkmenistany sürün diýip aýtdy. Konsulluktaki Türkmenistan'dan konsulluğa 20 tane olay emhemeler gelip şu konsulluk bilen ilçixanan vayenli ataşası bilen hemmeti birlikte detektivler tutup bizim aktivistlerimizi, bizim vatandaşlarımızı gölleyerler Türkmenistan'a iyi vermek için. Polislere de İçeri İşler Ministrine, Türkiye'nin İçeri İşler Ministrine ziyaretka verip onu da gayrat edin Türkmenistan'a iyi verin, size de gow, bize de gow diýip bizim vatandaşlarymyzy koglap ýörler. Bize hyzmat etmeli adamlar, konsulluk, MHM, vayen ataşe, Türkmenistan'a, Türkmen halkyna hyzmat etmeli adamlar Gurbanulynyň aýdanyny edip Türkmen grażdanlaryny koglap ýörler. Deporta salyp, edip. Yine men size bir mysal görkezeyim. Aktivistler şular näme diýerler? Yine ünsür bir mysal terdim. Hormatly vatandaşlar, bizim bir vatandaşymyz diýipdir, soň görkezden. Yine ýöneküm mysal. Ünsürüm. Yine MHM näme diýýär Türkmenistanda? Ünsürüm. Türkmenistanda Türkiýe. Ünsürüm. Şul Instagram sahypa. Ne şu ýerde bir aýan maşgala yine şul vayenmiş nimede özem Yemen'den bir yerde gulluk edip görmüş. Şul aýan maşgala ünsürüm. Oğudun turatly bizim aktivistlerimiz bilen bizim aktivistlerimiz da ýazyar. Men size kömek etjek, size durmuşa çykjak, Amerika gitjek, Amerikan grażdansasyny berjek diýip, pulum gerekkä, men özüm barjak, kömek etjek diýip, şeýle kontaktda çykýar. Ine beýleki sahypasam bardyr Facebook'da. Ünsürseňiz, ine şuna ýa, özüne Brookman Janet diýilýär. Sahypasam ýok. Ünsürün bolsaňyz, suratlar oğurlanyp, sahypa açylyp, Instagramda açylyp,
yürüytü, yani ya detektiv ya da emhemeler işliye, aktivistlere kontaktın giriyor da neyme problematı olsa, yani bular bilen yaraşıp, gülüşüp, nemedişip, yöne videotu görkezeni, dine yazışıya da kömek edecek deyip, onun diyalog katsatını ketkitliyor. Diyalog katsatını ketkitleyip, onun üstüne yani ya detektivler var vakaydı ya da polis var vakaydı. Şey deyip yine şular adamlar görülüyorlar. İnniki men bir göközekdadım, hormatly vatandaşlar, ünsüyorum. Yine bir video göközek bolýar. Şul Zhengzhen dip bir Xitayda bir şäher var. Şul şäher 44 ýylyň içinde bir boşlukdan, bir şäherje bir kiçik owaýal şäherden megapolis ýasadylar Xitayda. Yine ünsüyorum 33 ýylda Türkmenistana men ýollar öküzüm. Yöne ine Xitayda bir kiçik şäherden 7 milyon ýaşaýçly şäherden 10 milyon ýaşaýçly şäher edip, ýani ilatyny galdyryp, şo ýerde megapolis edip, şo ýerde ýani tehnologiýalary östürip, hem zatlar östürdiler. Özüňiz seyredip görürsiňiz. Men size görkezden şu videony özüňiz. Силиконовую долину Китая, город Шэньчжэнь. Постараюсь уложиться в 5 минут и рассказать все самое интересное. А если видео наберет много просмотров, сделаю полноценный детальный обзор города и более подробно расскажу про недвижимость. Başından goýan ya. Приветствую всех. Многие просят меня рассказать про Силиконовую долину Китая, город Шэньчжэнь. Постараюсь уложиться в 5 минут и рассказать все самое интересное. А если видео наберет много просмотров, сделаю полноценный детальный обзор города и более подробно расскажу про недвижимость, инвестиционные возможности и уровень жизни населения. В общем, поехали. Про этот город никто вам не расскажет в новостях. И сейчас вы поймете почему. Итак, Шэньчжэнь – один из 3 ведущих финансовых центров Китая. Город был основан в 1979 году. 50 лет. Şu esasy Xitaýyň 3 şany megapolisiň bir şäheri, ýani finansawy sentr diýilýär. Ýani baş şäherleriň biri, 3den bir şäheriň biri şu. Лет назад центральные районы Шэньчжэня выглядели вот так. Согласно Ünsüyorum, 1970-nji ýylda ine şu ýaly ýokarky suratda ýaly Shenzhen bady. 2022-nji ýylda aşağı suratda ýaly ine şu ýaly şäher boldy. Gurbanulyň şäher guruşy ýaly däl, diňe ýani mermerden şäher gurup içinde adam ýok. Ýok, gaýtyp hem şäher galdyrdy, hem telekommunikasiýany guruluşdy, internet, ýani san tehnologiýalary, hem içinde bir topor gurumlar, birjalar açyp finansawy sentr etdi. Hem içinde bir topor tehnologiýa galdyryp, innowasion tehnologiýa goýup, şöyle iPhone'un ýani nimeler çykýar, iPhone'un detalary çykýar şöyle. Şo ýerde halkyň aň bilimini östürip, inženerler ýatap bir topor ýani halkyň ösüşini, döwletiň ösüşini we şul şäheriň ösüşine ýani täsir eder ýaly halkyň bilimini galdyrdy. Ine şuňa ösüş diýilýär. O gurban pul gurlap, jaý gurup pul gurlasa, jaýlary gökse, ol ösüşdäl, ol jaý biznesi. Ine hakyky ösüş ine şuraya bolmaly. Согласно рейтингу портала Business Insider, Шэньчжэнь входит в число самых технологичных городов в мире. Gatda belli geçdi, men ýalnys Wikipedia'da gördüm. Tehnologik şäherleriň iň biri Xitaydaky ine şu. Xitay ösün döwlet. Tehnologiýalar gaty ösýär. Ýöne şu Xitaýyň içinde iň ösün ýani şäheriň biri provinsiýa, ine şu Chongqing. Шэньчжэнь также входит в список альфа-города по версии World Cities Research Network. Его номинальный ВВП уже превысил Гонконг и в настоящее время входит в десятку городов с крупнейшей экономикой в мире. По данным Forbes, Шэньчжэнь также занимает 5-е место по количеству миллиардеров среди всех городов мира. Öňki ýani balykçylyň kiçik şäheri 44 ýyldan soň iň köp milliarder şäherine öwrüldi. Gördiňmi halky näil baýdy. Diňe gurban bolýar, ýani diňe şu ýerde ýani prezident ýa vilayet hekimi däl, halk baýdy. Ine şuňa ösüş diýilýär. Hem halka mötýär, hem döwlet mötýär, hem industriýa ötýär, hem tehnologiýa ötýär, hem guruluş ötýär, hem mezat ötýär. И второе по величине количество небоскребов среди всех городов мира. По некоторым оценкам, именно в Шэньчжэне сейчас самая дорогая недвижимость на планете. В центральных районах
Трехкомнатная квартира 100 квадратных метров стоит $5 миллионов. В городе в 2016 году было построено больше небоскребов, чем во всех. 100 kvadrat metre $5 milyon hasabı. Yine mesela men yaşayan şehirde 100 kvadrat metre takminan 450 bin euro. 500 bin, 550 bin euro. Şonun geçen o. Gördün mü? Nehir 44 yılda yani Avrupa'dan ötüp geçti. В городах США и Австралии вместе взятых. Строительный бум продолжается и сегодня. По состоянию на 2022 год по всему городу строится еще 85 небоскребов. Это больше, чем где-либо на планете. Проезжая по городу, вообще кажется, что небоскребы не заканчиваются. Это... Nibaskrop yani yak ulu etajlarla yine gördüğünüz her 22'de 85 tane kuruluyor diye. Türkmenistan'la intek birem yok. единственный город в мире, где небоскребы не сосредоточены в определенном месте. Они находятся везде и тянутся с запада на восток длиной в 81 километр. Но несмотря на так... Şehir 81 kilometre. Gördün mü? Такое количество небоскребов, город максимально зелен. Парков и зелени здесь намного больше, чем бетона. Yine kurbanı öğrenmeli. Nibaskrop köp bolsa da yani bağlar yani tevigat bağlar tevigat katı ösün ve gov seridiliyor tevigat şehrin içinde. Ünsörün bağlarına, ünsörün yani nemelerine. O bizimki ali soğusuna getirip ekip dağıtlarla yerli bağlar şular. Önglen meğer ösüp adaptasyon eden bağlar şular. В отличие от других китайских мегаполисов, воздух в Шэньчжэне чист. Местность горная, много озер, реки, сотни парков, которые обволакивают небоскребы. Работая на каком-нибудь 70-м этаже, можно всегда спуститься и погулять в парке. Здесь никогда не опадают листья. Ünsörün bir adam oturup muzika çalıyor yani, saat çalıyor dışarıda. Bizde oturup bolan o ahu. 8'den sonra hemmeti yığınıp öylerine girmeli, türmeye döndü Türkmenistan. Ananın, hazır, pök oynayacak bolsam adamlar öyüne salıyorlar. Velayetlerde, etraflarda pök oynadan oklar. Uçut kovulen MHM polis gelip barın dağın diye. Korkuya adam yığınlanmasın deyip kurbanı kıyırıp dur. Korkucuğuna. Круглый год город зеленого цвета. Так как город строили недавно, учли опыт возможных пробок и затворов. Все дороги очень широкие, а встречные полосы разделены бетоном, что сводит на нет возможность любого лобового столкновения. Город насквозь прошит автобанами, что позволяет быстро и с ветерком добраться из одного района в другой. Поскольку город является ведущим мировым технологическим центром, Шэньчжэнь был назван Китайской силиконовой долиной. Быстрый успех Шэньчжэня привел к тому, что китайское правительство превратило его в образцовый город для других городов Китая. Здесь также находится самый большой рынок электроники в мире. Тут выпускают самое высокоточное медицинское оборудование и роботов. Уличная преступность сведена на нет. Можно спокойно... Уличная преступность сведена на нет. Yani köçü cinayetçilik yatırılan. Görüp durursunuz, yani her bir 100 metreden polis yok. Yani polisler aylanıp öňe kowanok. Hakiki hemme kanun boyunça hemme maddalar işleýär şu döwletde. Şu yani şäherde, laytada. Заснуть в парке с айфоном на груди, а утром вас разбудит дворник и предложит чайку. Шучу, конечно. Вас по камерам вычислит охрана и попросит не спать в общественном месте. Город вообще одна сплошная видеосъемка. Куда бы вы ни делись, вас найдут в течение часа. Население города около 20 миллионов человек, и все это понимают. Поэтому если... Ine şäher 7 milyondan 44 ýylda 20 milyon boldy. Biz 90-njy ýylda 4 milyon 750 dik. Häzir 33 ýylda biz indi bulan danysyna görä, ýani Gurbanulyň berýän danysyna görä 6 milyondan gowrak. 6 milyon hak yok. Biz 4 milyon 700 dem yok. Diýmek biz 33 ýylda ösmändir. Men size mesele görkezdim. 7 milyondan 44 ýylda şular 20 milyon gelipdir. 40 ýylda 20 milyona näçe bolýar? 100 200 ýa-ni 200%-dan gowrak. 2 seden gowrak. 2,5 seden gowrak da 2000%, 2400%-dan gowrak bolýar. Ine ünsörüň gapdalky neme pardon 240%-dan gowrak. Ine gapdalky Özbegistan.
öň 20 milyon halk 35 milyon oldu. 65% ösdi. Biz bu royal ösem de var. Ýöne bizim maglumatlarymyza görä, ýani Türkmenistanyň statistikasyna görä, gurbanlygyň agzynda olup gurulýan statistikasyna görä, biz 5-den 10%-a çelli, ýani temp razwiti her ýyl öňküden 5-10% ýokary derejede ýa ösküp otyr. Egerde şol dogry bolan bolsa, 33 ýylda biz häzir bu dünýäň planetalarynda başga bir bolmadyk bir dünýänem otup geçmedik, başga bir Sonuç sistemadaky planetalarym otup geçmedik. Şo ýaly bular yalançy, sübük yalançy. Bular bütün dünýä hata öňüne okşuň maglumatyna. Международный валютный фонд atkaz etdi. Alawçy yalançy hökümet diýip. OON atkaz edýär, OBSE atkaz edýär, hemmeti atkaz edýär. Şu statistikasyna ynanýan ýok. Biz gaýdyp gelir statistikany tek. Если на полу будет лежать смартфон, скорее всего, через него просто будут перешагивать. Законы очень строгие, коррупции нет. Можно спокойно заказать огромный плазменный телевизор и попросить почтальона просто оставить его под дверью, пока вы не вернетесь домой. Про угоны машин из местных вообще никто никогда не слышал. За 6 лет я ни разу не видел ни одну драку на улице. В городе высочайшая конкуренция. Не каждый, приезжая сюда, может устроиться на работу, а потом зацепиться на ней. Зарплата среднего менеджера в обычной торговой компании $3000 чистыми, то есть $3000 net diýende ýa salatlaryna aýyrýan $3000 eliňe gelýär. Ünsüň balykçy döwletden 44 ýylda $3000 galdy. Men size aýdýadym, bizim aýlyklarymyz ine Demokratik Watan Türkmenistan Halk Hereketi birden utup başlanmagy geläýse, biz size $800'dan $3500 çelli aylık biz size ýa-ni ködürler. Şol aylıklar siz alarsyňyz. Ortaça aylyk ine şol arada ortaça aylyk bor. Orta klas ýasarys biz. Orta klas ýasasak, şu orta klas döwleti emele getirýär, döwlet saklaýar. После уплаты всех налогов. И каждый работодатель обязан оплатить наемному работнику медицинскую страховку. Поэтому для наемного работника, по сути, медицина бесплатна. В Шэньчжэне всегда тепло, снега, грязи и болота вообще нет. Лето жаркое и влажное, зимы сухие, в среднем 15-20 градусов и без осадков. Круглый год летняя обувь, а главное, она всегда чистая. И как подарок для любого водителя, круглый год на летней резине по идеальным дорогам. Один человек на себя может зарегистрировать 3 номерных знака, то есть, по сути, 3 машины на одного человека. В будние дни автомобилям с номерными знаками других городов с 8 утра до 8 вечера запрещено заезжать в город. Получить номера на бензиновую машину уже невозможно, а на электромобиль либо плагин-гибрид всегда пожалуйста, они будут зеленого цвета. Припарковаться возле бордюра на дороге – штраф, поэтому все паркуются на платных парковках и платят $1 в час. Зарядные станции для электромобилей и плагин-гибридов есть буквально на каждом шагу. Ребят, надеюсь, получилось кратко и информативно. А если понравилось... Hormatly vatandaşlar, özüňiz görürsüňiz şu videony, başga da şu meňdeş videolar bar. Siz görüp bilersiňiz. Şu ýerde ýagny şu ýerde siz görüp bilersiňiz şu zatlar. Indi gelin biz Türkmenistanyň ýanky Türkmenistanyň Gurbanulyň köşklerine seýredik. Ine Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň prezidentlik wagtynda onun öňürti Niyazow özüniň prezidentlik wagtlary bular allygyna öýlerini köşkler gurdular. Men ýalnızca köçeleri okudum size. Köçelerin ýagdaýlaryny. Bular allygyna öýlerini köşkler gurdular. Ýani her vilayetde köşkler, şah mülki diýdi. Her vilayetde ýani baranna diňjalış jaýlary. Bunça köşkler näme gerek men düşünemok. Olar bir adam prezident. Bunça köşkler näme? Indi köşkler hem gurup, indi başlan köşklerini gurup, onu da ýani içi gyzyp atlaryna, eşeklerine, peşiklerine, güçüklerine köşkler gurup başlady. Athanalar, köşkler. Bu ýollar halkyň ýagdaýy, halkyň ýani hal maddi ýagdaýy, halkyň ýaşaýan yerleri, ýani ýollarynyň köprülerini, zeýkeşlerini, kanallaryna seretmän halk ýani agyr ýagdaýda bular bolsa öz köşkleri bilen uly pullar goýup
bizim pulumuzu koyup bizden sonra ruhsat alman bizim pulumuzu oğurlap öz köşklerine uğrayalar. Büdjette yoktur o pullar. Yankı gökölüne nedir? Şol TV baylıklar satyalar şonun yankı neme diye öz işini şoduna şo yerden şo pulları yani köşkler kuruyalar. Biz onlara ruhsat veren yok, onça köşkler kurmak. Onça köşklerin gereği yok. Yine Fransa'da prezident var. Yankı Şanzelize diyen yani plasta köşkü var. Bollu başka yerlerde köşkü yok. Nira varsa yankı mıngol ya prezident atel ya bir yere yankı prefektura mıngol iyine düşüp bir yere koyuya, koruya daha dedi. Onun çok köşkü yok. Yani Fransa'lı ne yaşa? Men yanlışmasam 50 san departamenti var. 50 san köşk kuranı var. Bir tane köşkü var. Bolyan yer şol nimede de Paris'de yeni bir sani yerler var. Mihmanlık aşağıya yer boldu. Şonun tamam. Neymiş Fransa prezidenti bahay devletin özünün yani WVP'si neyse 800 milyardan yukarı neymiş şol devlet bir neyse köşk yani köşk var prezident için. Bizim prezidentimiz 20 milyar bütçetli neyse tane yani onlarca köşkler var. Neymiş belli oluyor. Şey bizim kontrol edemiyoruz. Bu etçiği ne diye? Yine köşklerin içinde bunun ediyen daha ne deyin? Hatta yankı işleyen köşkününe de barıp eline yani pilot kalıp triye vurup kıyıgır baylık yapıyor. Bir samtık burada. Yine şu samtık burada bizi dolandırıyor. Üstünden hem mesulya. İşte yoldaşlar hamulya hem mesulya. Yöne golkadan o. Şu yani bir idiot. Şunun için Kurbanul Berdimuhamedov gitmeli. Yani siyasetten, iqtisadiyetten hem yerden yok olup gitmeli. Türmede oturmalı adam bir de önümüzde yankı büyük oldu bizim geleceğimizin bizim üstmeminin önüne. Şunun için şu gitmeli. Oğlamak gitmeli, öğren gitmeli. Hormatlı vatandaşlar indiki video seyredelim. Men şu Şanzhen barda size bir yeni bir maglumat vereyim. Rusça каптерин, он тержеме türkçe deyim. Шэньчжэнь – город субпровинциального значения в провинции Гаондун на юге Китайской Народной Республики, граничит с Гонконгом. Население по переписи в 2000 году 7 миллионов человек. В переписи 2010 года уже 10 миллионов человек. 2022 2020 yılında olsa 20 milyon adam. Ülkenin ötüşü. Hem devlet, yani hem şehir ötüye, hem endüstri ötüye, hem sosyal ya da ötüye, hem aylıklar ötüye, hem halk ötüye. Ne yapıp halk ötüyen ok? Haçanda halkın ağır yağdayı olsa çağı edinden oklar, maşgallar. Bizde maşgalan fundamental yani institutu bozuldu. Bizde maşgalı bozuldu. Bizde enatı daşarı gidip işlemeli bol ya ecetiye enet almalı bol ya enetiye kakat almalı bol ya olum yani atabavatına koyup gidiliyor çağları terbiyak bilen ok eceti kakatı gidiyor ya da ecet galiya kakatı gidiyor bu ayrılış ya. Ola adam 4-5 yılın daşında bolonson hükman suratda bir ayal maşgal edin ya. Ayalı içinde bolonson hiç yani nimeden son köp maşgallar şeyde dağıya. Yine şu yani. Onun prokuraturadaki işleyen adamlar 4-5 tane ayarlar var. Prokuraturadan çıkaysa ayarlar öz aradığında yani bunlar uli cedelegi yerlerde uğruş ediyor öz aradığında. Hatta çağlara uğruş ediyor öz aradığında. Yine şu yani yağdayım. Şimdi iyi каптерин. Благодаря масштабным иностранным государственным инвестициям за довольно короткий период времени город превратился в крупный промышленный, финансовый и транспортный центр экономического региона дельта жемчужной реки и всей страны в целом. Благодаря иностранным и государственным инвестициям. Türkmenistan ötmeyenli. Men size şunu tasdikleyen. Sebebi Türkmenistan diktatör devlet bolan investisiya gelmeyen. Devletin öz investisiyası yok, öz pulları yok. O pullar Kurban'ın şoduna gidergi. Şu pullar yani devletin TV bağlıkları Kurban'ın şoduna gidiyor, lichni şoduna gidiyor. Onun gidergi doğru. Türkmenistan investisiya etmiyor. Dine son pullarını uğurlaymasa hiç tat etmiyor. Köşklerini uğurlar, dağını uğurlar. Haçanla paça olsa mümkün investisiyalar ona çare investisiya etmiyor. Dine uğurluyor. Şunun için Türkmenistan'ın geleceği yok.
men yankı görköden şäherim ýaly Şençao ýaly Türkmenistan bolup bilmedi. Daşından imişse gelmedi. İçinden imişse yok. Pul yok häzir Türkmenistan'da. Ine Kazakstan'da näçe 100.000 tonu buğdoy Türkmenistan blokirovka etdi almak için alıp bilen o pul yok. Türkmenistan'ın yani galla önümleri hemme harmanda näme buğdoy bağ bolsa, olam çüýrak giden buğdoy bağ bolsa onu elevelep halka berýärler. Yer ýaly. Şu krizden gaýra çıkaryň diýip Gurbanulla aýdýarmyş. Häzir men ine Türkiýede gülüş geldim. Pul bar ýaga siziň hemmeňiz pul etjek, pul dökülür ýörer diýip aýdýar. Bu tamtyk burada da düşündim. Sen investisiýany getirjek bolsaň, sen Türkmenistanyň içinde kanunlar düzeltmeli. Kanunlar düzelmese, yani adaletlik bolmasa hiç bir investor gelmeýär. Biznesmenler kaçıp ýör mundan. Şuň ýanyna barsaň pul bilýär, yani investisiýa diýen on puluny ýitirýän. Bu bir talamançy diýip bundan kaçıp ýörler. Te arkasında talamançy, ýalançy, arkasında da emkeme bilen polisler var. Hel edip ýörler. Bular birini talamal bolsa dünýäň çempionu. Ine şu ýaly. И сегодня Шэньчжэнь является одним из наиболее динамично развивающихся городов Китая, четвертым из числа наиболее конкурентоспособных городов страны, крупнейшим среди китайских городов по объему экспорта и служит своеобразным воротом для привлечения инвестиций, новых технологий и культуры ведения бизнеса. Шэньчжэнь bütün dünyada Ilayda Xitayda yankı yürütülüştürün şahar investisiýany almak için, tehnologiýany almak için ve biznes kulturyny östürmek için. Türkmenistan hiç şunu giýerlermi? Elbette yok. Sebäbi bizim Türkmenistanyň halkyna problema yok. Tebigaýlykda problema yok. Olamma Türkmenistan halkı hem sabırlı. Bizim baştonumuz idiot. İksany idiot. Ine şoň üçin bizim öňümüz garanky. Men şunu düşünjek bolýar. Фактически город был основан в 1979 году на месте уезда Баон, переименован в Шэньчжэнь, но городское поселение прослеживается на данный период с IV века нашей эры. В 2008 году Шэньчжэнь был выбран ЮНЕСКО творческим городом дизайна. В 2011 году принимал 16-ю Всемирную летнюю универсиаду, благодаря которой существенно обновил и расширил свою инфраструктуру. Согласно рейтингу сайта Tech Insider, подразделение портала Business Insider, Шэньчжэнь входит в число самых технологичных городов мира. По состоянию на 2019 год Шэньчжэнь занимал второе место среди лучших китайских городов для ведения бизнеса, уступив лишь Guangzhou. Yine hormatly vatandaşlar, men size ýalnıja görkezden kiçik video materialym ady Şэньчжэнь barada şoň bir maglumatlaryny berdim. Gelin seyredelim. Diktatorlar Türkmenistan'da 33 yılda näme kurdular. Gurbanulla Berdimuhammed Türkmenistan'da halkın puluna bir topar gerekmeyecek binalar kurdu. Pulları oğurladı, şonu kurup. Gerekmeyecek atların, itlerin, statuyalarını, atları, itleri, köşkleri kurdu. Diktatorlar Türkmenistan'da öğürlerine her velayette bir-birinden köşkler kurdular. Ve Aşgabat'ın daşına bir topar köşkler kurdular. Gelin mesela şoň köşkden birini görkezin. Ine Arçiville men görkezin. Arçiville bir köşk var. Gelin şoňa seyredelim. Ine hormatly vatandaşlar, seyredin şun Arçiville. Bir minut. Ine şu Pöwride. Ine şoň Pöwride öň çağrı bagtynda Arçiville etrafy. Ine Pöwride gelýän ýol. Şundan ýokary galsak, ine ünitlerin ýokary galsak Pöwride girsek. Ine birinji köşk. Şu ýerde ýa-ni Niyaz kurdy şu köşki. Pardon. Ine başta. Mundan soň mundan pes görüp ine Niyaz ikinji köşk kurdy. Seyredin? Şu köşk kurdy. Ine şu köşke seyretsen ine şu ýa-ni prezident bolýan diňjalýan ýeri, ine şu ýerde vertolyotun plaşatka bar, ine şu köşk gowy berkidilen, ýa-ni hemme zat ýapyk, mo girer ýalylar, püýze şoň üçin ýapyk. Ine şu köşk guran soň, ýa-ni ine ikinji köşk guruldy. Mundan soň bir köşk guruldy. Ine şu ýerde de
vertolyotun taşatka var. Yine ikinci köşk kuruldu. Şurada şul köşkün prezidentin. Inni siz sonra verirsin burada din arşivinde iki köşk yeterli yani hem başka köşkler gerek değilse yok kurban oluyor. Şu köşkü yankı nimetmen yine de bir köşk kuruyan o. Unutmayalım. Inni şu köşkü ağır görüp yine de bul ayratin öğünü, atlarını, pişiklerine, itlerine yine bir köşk kuruyor. Unutmayalım. Yine şu köşk. Teýärde gulan köşk. Yine şu ýerde gurban bolýar. Gurbanın arýasy edilmede yine şu ýerden bir alyp gaýtmaly. Gaça aýta yine şu ýerde gurban boly. Unutmayalım. At çapmana ýürüýte aýlaw. Ha? Bu ýerde yine atlaryň bolýan ýerleri şu ýerden hem atlar bilen aýlaw getirýärdi. Aýlawda aýlanýar. Unutmayalım inni. Yine şu territoriýa baglanan şu ýer üçin. Unutmadyňmy? On zabor var. Unutmayalım. Ulu bir zaboru edilen yine pardon yine görkeyin yine zabor var yine interpretemiz yine zabor şunu gelýärdi yani hayat var pardon yine şunu gelýär hayat yine şundan gelýär şunu gelýär şunu yine şu ýönem giýerlesi yine giýerlesi yine giýerlesi yine şunu çeli zabor gelýär-de yine şu zaborlar gidýär şu daşyndan zaborlar gidýär unutmayalım yine mesele okuyun şeyle gidýär zaborlar yani bağlaýar hemme dady yine şu ýerden giýerge şundan giýirýän şunu gelýän şu ýerde ikinji zabor var yani yeni bir gerek zabor yine şu ýerde Serdar Rabakop ýaşaýar yine şu ýerde unutmayalım şu ýerde Serdar Rabakov'unki bu tarapam pardon. Bulun bir köşkü, yine şu ýerde de bir köşk, yine şu ýerde Serdar Rabakop ýaşaýar, yine vertolyotun plaşatka aş belirli. Yine şu ýerde Serdar şu jaýlarda ýaşaýar. Serdar şu ýerden tutup etmeli ve şu bu tarapynda da yine Gurban boly ýaşaýar. Yine ataly oğul. Öýlerine köşkler gurup, ýollaryny görýärmi? Ýollaryny gurup, yine gulýan ýollar gurup, bekläp hemme zatlar gulýalakdyr bulunky. Şu zatlar soň emele geldi. Türkmenistanyň bowalaryny, Türkmenistanyň ýagdaýyny gowlaşdyrmak gaýtyp bular, ýa-ni öz köşklerini görýärler. Ne ýollar? Gulýan ýollardyr. Ne unutmayalım, şu teýärden gurulýar. Ýürüýte Gurbanyň Serdar ikisi bile bolar ýaly. Bir nemede. Bu köşkçagada unutmagän oklar bular. Bu kiçik köşkçagada öň başlady, soň ine ikisini gurulýar. Şunu bilen şunu gurulýar. Ine unutmadyňmy? Atlaryna da, pişiklerine, itlerine de yataklar var. Köçelöçükler var, aýlawlar var. Ýöne bizim halkymyzda etraplarda ýollar ýok. Bina tamam diýär. Bu halka hata eden ok, ona aňyrda dursun. İşte şollaşan kabinet ministrinin hata eden ok. Basyp ýatyr bular. Oğurluk etdirýär da basyp ýatyr. Ine şol arşivillaki Gurbanly Berdimuhammedowyň ýa köşkü. Şu ýerde bu köşkler ulanılan ok, ulanma, ine teýärde köşk gurup aýlanyp ýör. Munça köşk näme gerek? Oňdaşyndan ine şol arşivillaki muňdaşyndan ýa-ni Arkadaş şäherine, Aşgabatda näme gerek onça köşkler? Men düşünemem. Fransaň prezidentiniň geç gitdi bul. Ýa-ni muň nefse geç gitdi. Aşlygy. Köşk aşlygy. Munça köşk näme gerek? Sen näme? Şol ýaly dünýä belli milli lider her köşküne adam getirýärmi? Ýok, hiç kim getiremok. Näçe köşkler edýär? Talipleri oğurlap getirdiýär, pul berýär, zorlaýar, kep çekýär, plotkacı bilen aýlanyp itler bilen gezip ýör. Bu öz gün jagady bilen Türkmenistan oğlunu goýdy, sen kreslany takla Robocop bolup işte kreslany takla hiç zada goşulma, men özüm orýan. Şu prezidentliğini edip gezip ýör, haramlyk edip. Ine şoňa oğullar gelince seyretmeli. Sebäbi sizin äriňiz kezzap. Türkmenistan betbarçylygy elten bir biheppe. Her welaýatda bir aýaly we çaglar bilen. Siz şuň bilen sahna çykmaň, şuň erwetdi, şuň kezzapçylygy, şuň ýa-ni
halkın ýigrenji size geçýär. Men şoň üçin size uğrap ýa çykyş edýän şu zatlar. Siz düşünürýär. Ünsüň şu zatlar. Siz näme bolsa da bir awraýly aýalsyňyz. Bu ýaly öz soňkuja awraňyzy bulamaň. Inlik köşke edelim, hormatly vatandaşlar. Her welaýatda da bar. Ine men ýürüýte awazany göközjek bolýanlar. Ünsüň. Ine şu ýerde awaza köş centri. Ine merkez. Ine awaza gelenizde ine awaza köş centri. Şu ýerde dawarlar geçýär, ýa centr ine. Ünsüň awaza. Şu ýerde ýygnaklar geçýär, bolýar. Bu hökümet üçin ýa-ki kartinka ýatam üçin, dünýäni aldam üçin diýeli. Bolýar. Ýöne şu ýerden ine täze ýol gidýär. Ünsüň ýollaryna, ünsüň. Bu real ýol görmersiňiz siz. Oğulada rahatlarda görmezsiniz. Ýöne şu ýoldan Gurbanyň ýylda 4 gödek geçýär. Şu ýol ýöne oňurmaly. Ýa-ki международный neme boýunça oňurmaly. Täze muny Gurbanyň kep çekýär. Ene bir beçirin şu ýerde diýär, bir topar ýaş gyýdylar getirip öýdi bilen, ýa-ki Cemal Saparowyň kömegi bilen ýaş gyýdylar getirýärdi. Ine bir beçirin diýär. Ünsüň. Şu ýerde ine ýa-ki bir ýeri dinç alış ýeri. Bulum ýeterlikde bu, ýa bu adama ýeterlikde şu ýerde aýlanýa itleri pişikleri bilen seredýär, dinç alýar. Soň ine başga köşkü bar şu ýerde. Ine şu köşkü şu ýerde ine vertolyot paşatkı da bar. Ünsüň berde de dinç alýar. Ine göni ýa-ki perona çykýar. Ünsüň gon perona çykýar, dinç alýar neme diýär. Ine bolýar köşk ýeri. Ine ýürüýte gaýykly üçin port edýär özüne. Ünsüň. Şu ýerde ine ýa-ki täze guruljak, şu köşkam ýa-ki gurjak bul. Täze guruljak ýa-ki binalar taýar. Eýem fundamentlaryny ýuwaş-ýuwaşdan çekip barýar. Ünsüň ağaçlary kıplat edip ine edýän işleri. Ine şu ýerde suwa düşýär. Bulum ýeterlikde ünsüň. Ine şu ýerde ýürüýte ýol çekildi. Ine şu ýerde kiçik özüne port çaga ýatady. Ünsüň. Şu ýerde ýer gazyp, ine ýürüýte uly gaýyklar gelip şu ýerde kep çekerýär. Gaýyklara mine şu ýerde taklýar, ünsüň. Ine şu ýerde taklýar gaýyklaryny we bir gaýyna gözüm ine şu ýerde taklýar. Ine bir gaýyny şu ýerde taklýar. Aýgara kep üçin prezidentliğe gelen bir kezda. Şoň üçin Türkmenistan 33 ýylda hiç rady ýok. Şoň üçin halky görgüli 45% daşyna gidip işlemek bolýar. Ine men aýdyn görkezin halk nirde suwa düşýär, ýa-ni tomuzyny nirde neme diýär. Ine tarta diýip bir ýer bar, görgüli halk ine şu ýerde diki plaj edip, ine şu ýerde suwa düşýär, ýa-ni neme diýär. Bolýar diki plaj bolsa bolupdyr. Ine halkyň suwa düşmek üçin şu ýerde bir ýa-ni duşlarmy, tualetlermi bir zatlar gurmaly. Ýok, o zatlar ýok. Halk şöre gelýär, maşyny görgüli, näme düşüp bilse, ýa-ni suwa düşýär de gaýdýar. Ine şu ýerde men ýene bir zat görkezjek boldum size. Ine Gazaklaryň mazarçylygy bar şu ýerde. Häzir onam ýa-ki sürüp, onu ýok etjek bolup sürüp gazaklarym aldygyna galdylar bolýan, onu ýa-ki ine şu ýerde gazaklaryň mazarçylygy bardy. Ine ünsüň bolýan. Bir minut. Onam üstün sürüp kovdu olaram. Ine tapdym. Ine şu zatlaram gurban boly. Ukazany berýär, ýok edin şulary ýa-ki bolmasyn diýip. Ine şu mazarçylyk ünsüň, ul mazarçylyk wady we gapdyryna kiçi mazarçylyk. Ine sürüp tekillik edip otyr buna. Gazaklar galdylar, açyk paka durdular. Hatta ýa-ki mazarlar da bu ýa-ki hata beden ok. Bizim ata-babalarymyzdan hata beden ok. Bizim öýlerimizden hata beden ok. Ýöne öýüne guruş etmeli bolsa, ine hormatly vatandaşlar, köşkler hemme adam gülýäli, ýa gurban boly.
Türkmenistan dine öz bekbidini ulanýar. Ine portda da ýürütülýän yer var, oturup ara içip keyip çeker ýaly ine şu ýerde. O ne bilen onu? Pikir etmän. Bir ýönekli port diýip. Ine gaýtlar gelýär, şu ýerde mihmanlar bilen oturýar, öýe oturýar. Vertolyot başatykysy var. Ine son gelýär, ine bärde diňjalýar. Yani esas bir hepçilik edýän ýere ine şu ýör. Haçan halk maslaha zat bolana ine şu ýerde geçirýärde, dereu gelip yani şu ýerden aýal gyýlarak gidip ine şu ýerden bir hepçiliğin dowam edýär. Ine şu mesaj ýörüti ogularak gelince, yok men arasy adam diýse inanmam. Her vilayetde aýallar çağlar var. Şu aýallar çağlar öz arasynda uruşýarlar häzir. Wezipeler üçin. Ve ine şu ýere gelip yığınaklar geçirin kişi bolup öz ýerine gidip diňjalýar. Size o zatlary görkezmezim. Ine vatandaşlar gurbanlyk kezabı edýän işleri. Gelin indi men Türkmenistanyň neýtral gazetini görkezýän size. Ine şu ýerde interview boldy bizim ýa-ni özüne milli lider diýen bir milli lider lakamly kezap öz maşgalatynyň milli lider Gurbanlyk Berdimuhammedow Türküň ýa-ni televiziýasyna interview berýär. Sedin şu interview. Şu interview Bahadır men size görkezýän men ýalňyşmasam häzir. Ine şu interview serdim. Bir ýerde Türkiýede çykşady, ine şunun yok bunlar. Men size yetişden görkezýän yetişmesen özüňiz tap bilersiňiz. Şu interviewda şunu okan. Şurada bir topar yalan zatlar diye özü bir başka bir devlet, bir şu dünyada yok başka bir planeta devletin gurruna diye. Şunu okusam, eğer Türkmenistan'da yaşamasam, inanıp bolýar şunu diýen zatlarna. Ay şu dereceli adam dünyanın ağırlanmalı deyip pikir edýän. Ýöne şu adam hem dünyanı alýar, hem jurnalist alýar. Ay bir idiot da nädeli. Şunu okabilirsiňiz. Ine Türkmenistan'la men bir makala görkezek bolýan size ine Türkiýe gidip şu forumda Gurbanlyk Berdimuhammedow çykyş etdi. Ünfer. Şu forumu siz görüplersiňiz şu çykyşy men bir parçasyny goýaýan. Diplomacy Forum. I would also like to emphasize the excellent organization, the hospitality, cordiality of our Turkish friends. Şurada bütün dünya yine olarak ağladı. Halkımız öfýär, bizi gatyr edýär. Hukuk, haklar boğralýar. Hemme zat gülýäli. Türmelerde, izolyatorda adamlar urup öldürülen ok. Hemme zat gülýäli. Gelin investisiýa edin, bizde kanunlar işleýär, bize pul berek, biz Ýewropa gaz berer. Şu ýere gelip muň diýen zatlaryny Erdogana diýär, men näçe gaz bermeli bolup bereýin, ama gaz al, biznes edeli ikimiz pul uğurlaly. Şonu ýa gülüş gaýdýar, etjek diýip, investisiýa çekjek bolup ýa çykyş edýär forumda. Ine ütürüm. Ağzını doldurmam gelip kabinet ministri hemme ýerde şu hekiminiň ýanyna barsa, welaýet hekimi niýe barsa aýdýar, men size häzir baý edýän, häzir pul şeýle ýagyýar, ýaş ýagyýar, pul soğup ýetişmersiňiz diýip hemmesini alýar şu. Ululluğuça ýa çağıçyk bolup barýar, idiot. Bir düşünen ýa pullar ýöne gelmeýär, her bir manadyn öz jogapkärçiligi bar. Bir investor bir manat koysa, hökümet suratda ýa jogapkärçiligini senden sorar şu zatlary. Bul batyr ölüp gider, ýene biz jogap bermeli bolşun, ýa qardalan zatlary. Ine şu interwýuny görüp bilersiňiz, ýa YouTube'da bardyr. Men size görkezýän YouTube'da ADFA adres diýip ýa bassaňyz Antalya Diplomacy Forum diýip şu ýerde wagt alyp görüň. Men gördüm morin. Öň biz Gurbanlyk Berdimuhammedow meýlemekden aýyrdyk. Ýadyňyzda bolsa 12-de, 13-de, 14-de, 15-de, 17-de meýlep gürlýärdi. Sözler çekip meýlep bir ol bir meýleýän guzyary gürlýärdi. Biz ine tanqid edip 2022-nji ýylda dewlet topary emine tanqid edip şunu geplemeni öwretdik. Inni aç gepler bilýär. Şu köp ýyllardan bäri birinji gerek orta açyk bulyşy.
Dinlep görün. Boş rahattır, hiç rahat yok. Şunu bir soru beripdirler, şunu jogam berip bilen ok. Men size şunu görkezeyim häzir. Jogam berip bilen ok, näme diýenden bilen ok. Şu Gurbanuly Berdimuhammedow. Häzir. Şu forumda berilen soru we hormatly watandaşlar, men size şunu görkezeyim häzir. Jurnalist soru we düşünen olmaly. Näme diýýänden düşünen ok. Yusuf Erim. Yusuf Erim, TRT World. Hoş geldiniz Antalya'ya. Sayın Türkmenistan Halk Maslahatı Başkanı, konuşmanızda enerji işbirliği, uluslararası boyutuna vurgu yaptınız. Enerji tedarik yollarının çeşitlendirilmesi açısından enerji sektöründe uluslararası ortaklığın geliştirilmesine nasıl bakıyorsunuz? What would you say about improving international relationships and partnerships in this sense? Tekrarlayayım. Tekrarlıyorum. Konuşmanızda enerji... Sorry, this is not my fault, but we have some delays in interpretation, so I need to hear once again. Could you please repeat in Turkmen? Oh. Could you please translate? Could you please translate? Tamam. Please welcome. I need interpretation. Konuşmanızda enerji işbirliğinin uluslararası boyutuna vurgu yaptınız. Enerji tedarik yollarının çeşitlendirilmesi açısından enerji sektöründe uluslararası ortaklığın geliştirilmesine nasıl bakıyorsunuz? Enerji etki taslamaları boyunca Türkmenistan'ın halkara hizmetdaşlarının ötürülmesine ilgarayan. Energetika kardeş, gaz mı, nevit mi, elektrik So could you please be more precise and concrete? It's gas, electricity, or oil, or all of them in conjunction? Gaz mı, nevit mi, gas, oil, electricity, which doğal gaz özellikle. So if the natural gas, I would say following. First of all, Turkmenistan, as you know, is first top in the top four. It's in the fourth place in the world with the gas reserves. Haçanla dünyada Türkmenistan 4. yeri eýlýär diýmek, Gurbanuly jüzüne gaz satan o. Bizim halkymyza degişli, ine her bir adama degişli gazy şul ýa-ni menejer bolup satjak bolýar, şonu gurrun edýär. Halkın gazy diýen okul. Türkmenistan diýende özüni pikir edýär. Türkmenistan 4. ýerde diýip. Mende şu 4. ýerli gaz bar, ine men size satyp bilýän niýdim şo. Ýöne bizim halkymyň gazy, ýa-ni halkyň behwidi bar, o zatlara ünsemeren oklar. And of course, only in the Galkanesh gas reserve, it's 27 billion cubic meters of natural gas. So we need to think and see much more beyond. So according to the international audit, Ine hormatly watandaşlar, siz gördüňiz, milli liderin jurnalistler jogap berýär. Soru gaty kyn bolmady. Şonu ýa-ni çeýnep berip bolýar bolýan ýöne bizim akıllı milli liderimiz şonu birinci soruga düşünmän, soň başgalary gurulýar. Ine hormatly watandaşlar, men size ýalnızca köşkler görkezdim. Munça köşkler geregi ýokdy. Ine şoň üçin bir adam bizim saýlaw setlerimizi ogurlap, wagtynça prezident bolup,
bizim pullarımızda dine özüne şunça köşkler atxanalar kursa, bu zatda Türkmenistan ösüşünü görkezýär mi? Elbette yok. Ya da bir paraxor ýurdu basıp alıp bizim seslerimizi oğurlap özünü birinci bilen özünü prezident edip belläp, soň bolsa öz oğluny prezidentlige belläp, özüne oğluna karar çıkardıp milli lider kişi olup hedil edip köşklerden köşke geçip ýaş gyýylar zorlap hedil edip gezip gören bir kezzap. Şun ýa kezzaplyk ösýärmi, ya bizim ýaşaýyş durmuşymyz ösýärmi, ya bizim Türkmenistanymyz ösýärmi? Ýa şunu ýazın kommentariýada öz pikirlerini. Şul aýdýan, şul gurulýan köşkler bizim pulumyza gurulýandyr. Şu gurulýan köşkleriň pullary sizin owadaky, etrafdaky köçeleriňiz gurulmaly şo. Şonu gurman bul öýlerine köşkler gurýar, prezidentler. Ine Niyazdan başlap, iksan köşk kurdy, ondan Gurbanyň ýeni köşk kurdy, ýeni köşk kurdy. Bul köşk kurmagyň durdan o. Näçip? Ay Türkmenistan bağışlanma bu kovuluşunu olan menin köşkünün içinde ýa-ni akyn gelip itlerin piçiklerimden gelip keyip çekip ýaş gyýylar zorlap gezip ýöreýin edýän iş şu. Ine şuraya ýaly. Ine hormatly watandaşlar, men bir zat belläkeşek bolýan Gurbanyň Berdimuhammedow hökümete gelip birinji günden başlap halkyň hal ýagdaýyny gowulaşdyrman dine öz bähwidine işleýän bir kezzap. Köşkler vurup, maşinler alıp özüne, yani samolyotlar alıp, hedil edip gören keypine yaşayan bir kezzap. Şondan gurulýan da kezzap ýa gurulýan. Ol prezidentler beýle gurulmýar. Şerden Zelenski, şerden Biden, şerden ýa-ni Fransa prezidenti ýa beýleki prezidentler. Ol beýleki adam üstüne gülüp gurulmýar. Hatta şu ýygnakda da ýaňşy Antalya forumunda da gurulýyşyna sersen bir idiot, bir näýlisen asmandan aşan bir çort da. Başka dip bolmakmy? Bir keşp yok, nimeti yok, bir stili yok, bir prezident stili yok gurulmany. Bir kezzap da, öwünýän bir kezzap. Ine şu ýaly. Ine hormatly watandaşlar, 10 martda halkyň içinde Rabakop lakamly Serdar Berdimuhammedow o hojalygyny gözegçilik edýän ýolbaşçylar bilen san tehnologiýany ulan iş maslahatyny geçirdi. Gelin şoňa seyredelim. İnterneti pitekleň diýip Gurbanyň aldygyny gyýgyrýar. Türkmenistanda internetiň şondan, ýa-ni internetiň hilpes, ýa güýçpes, ýöne şo wagtda, ýa-ni bular pitekleýär kagazy interneti. Şo wagtda Rabakov atly Serdar Berdimuhammedow san tehnologiýasyny üstü bilen, ýa-ni öz iş maslahatlaryny geçirýär we Türkmenistanda san tehnologiýasyny östürýär. Gelin şoňa seyredelim. Hem-de welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda ýurdumyzyň owy hojalyk toplumyny hem-de welaýatlarynyň parlaýany möwsümleri işleň başı bilen bagly meselelere garaldy. Hormatly prezidentimiz sany ulgam arkaly geçirilýän ine bizim Rabakovymyz, ýagny Türkmenistanyna at gazanan Rabakov internetsiz sany tehnologiýany östürýän, interneti bam ýokmy onu seretmeýän, ýa-ni jadyly sözleri bilen san tehnologiýanyň üstü bilen, ýa-ni öz iş maslahatlaryny geçirýän Rabakov. Men başgaça gurulýar bilen oksaýar. Näme şu Rabakov diýen? Serdim. Çeperiň garşysynda 3 tane kompýuter bar. Ne 3 tane gördüňizmi? Sağ eliniň gapdaryna 3 tane kompýuterli monitor bar. Şol öňündäki kompýuteriň öňündäki çynjyklar ortada dur.
Hiç vakt unanmadık. Yine şunu bir kartinka değil ya, şu kartinkada kendini ortağı yani özü stresse düşüp Robocop olup, yani Robocopsuz Robocop olup Robocop yığınakları geçiriyor. Men näme şunu Robocop ve kakasının kreslosuna gorap, giyce günü gorayan bir gullukçu diýip hatap edýän. Sebäbi bu ne haklary var, bu ne jogapkärçiligi var. Hemme de kakat çödüyor. Kakat häzir günden güne gel. Otur bir yerin gysyp, başaryan pokun yok. Men gidip pul kardalaymasam biz battık, kaç gitmeni bolýar diýip, yani Türkiýe gidip o ýerde Antalya forumunda yani gurläp, ine men biznesmenler bilen bütün dünýä bilen gurlaşyp geldim. Biz häzir gat berer. Yani bir kıyla pullar var ýagar, häzirlikçe halky saklaň, allaň, öýdüň, büýdüň gysyň, pök oýnatmaň 8den soň, yani köçüre çykarmaň, häzir pullar ýagýar diýip bir komediýa bolar. Ogla, Robocop ogly, Vatan habarlaryna komediýa görkezýär. Bütün dünýä komediýasyna gurban bolup Antalyaga gidip şo ýerde görkezýär. Ine iksan komediýan. Biri idiot, birem idiotum ogly. Robocop. Ine vatandaşlar şul iki adam Türkmenistan'da düzet bilmeyen men size diyecek oynadım. Biz vakt yitirýär. Her gün baktı günümde geçiyor. Bana adamlar canlı diye näme etmeli? Näme hareket etmeli? Biz birinci agzy birleşmeli. Näme etmeli? Nägiligiň hem ýerde bildirmeli. Biz 45% daşynda Türkmenistanyň daşynda 1,5 milyondan köp adam var. Biz protestler geçirmeli. Biz nägeliklerimizi hem ýerde bildirmeli. Bütün dünýä görmeli şonu. Türkmenistanyň halkynyň agyr ýagdaýyny. Biz manifestasiýalar geçirmeli. Biz petisiýalar ýazmaly. Biz hatlar ýazmaly. Biz öz haklarymyzy goramaly. Biz öz doganlaşmadan Türkmenistanyň video, suratlar çykaryp bütün dünýä görkezmeli. Edemmi o? Şu gizlenşip, gorkuşup ýör. Bir Warşawada, biri Germaniýada, biri Amerikada, bir-birine gorkuşup ýör. Men Amerikada olanlary duşdum. Studiyanda olanlary. Goýja olanlar. Diýer ýalat ýok, akylly, düşünjeli. Ýöne Türkmenistanyň geljegi, Türkmenistanyň ýagdaýy meni goşma diýär. Ha, men turist. Men grajdansam, bu yeterlik maňa şu hat çagady bolsa boldy. Goşma diýdi şol. Goşulma, goşuljak o siýasat diýär, ol Hudaý saklasyn. Olar Türkmen grajdanlygy düşünenok. Biz günne siýasata goşulmaly. Siýasata goşulyp bize hakyna tutulan adamlar prezidentden başlap, MHM, polis, hemmeleri jogap soramaly, näme diýäňiz? Hani diýen işiňiz? Siz aýlyk alýaňyz şoňa. Sen birine işläp aýlyk alanda işiň edýäň, şonuň aýlyk alýar. Näme kanunlar bolýar? Näme bir hep biçirge diýär? Näme her prokuroryň 4-5 tane aýaly bar? Näme ýa vilayet prokuroryň aýallary nämäni bar köşkler kontrol edýär, toý köşklerini. Näme toý köşkler diňe şolar towulýar. Olaryň aýallaryň arasynda paýlanan toý köşkler. Ananyň. Yerli raypolar, yerli ýanky size ardan produktdan satmaly ýanky gurumlar, targow gurumlar magzyna satman şol ýanky nimeler etýärler, haritlaryny. Toy merkezlerine etýärler. Toy merkezlerine de ýanky şular manadyň hümedine ardanja töläp, şu haritlara onurda toy geçirip azyjyk ýanky raypolar töläp pullary öýleri prokurorlaryň jüýtnür ýalar. Ine prokuror öz aýallaryny şeýle saklaýar. Toy merkezler biznesi, prokuror biznesi döndü. Türkmenistan'la kabinet ministri, aparat prezident, veripe satmak dukany, prokurorlar biznes bilen meşgul bolýar, adam haklaryny gorany, olar toy merkezleriň biznesini alyp barýar we ýanky türmeleri barlamak biznes alyp barýar. MHM polis, MHM'ler başga biznes alyp barýar, biznesmenleri ýani talamak biznesi, polis halky talamak biznesi. Gurbanlar Türkmenistan TV gaýlyklaryny talamak biznesi. Ine biznes. Şoň üçin köçelimiz ýok. Şoň üçin oğullarda ýanky köprüler ýok, döwük. Hemme de çakşap ýatyr. Biz hereket edende biz öz boşlamadan gaçýar. Näme gowlaşdy? Hani gyýyp bir owul bayramalda çeçen owul. Owul bir gyýyp başlan köçeler ýok, iş ýok diýip hekimege barp başlan. Hekim aýalary başga birine oýarlar, ılgap başlarlar. Biz edem de okşalatlar.
köçe beklemeli. Biz yankı prezidente yetirmeli, görsün. Pökkü 8'den soň pökkü oynadan o. Şol biz öýümüze gidip vur kitselerin mara biz sağ bolsun aýdar. Şol gorkup ýatyr. Şol biz öz-özümüze göwülmüz etmek. Şol biz öz-özümüzi silamdyk. Biz birinji özümizden başlamaly. Gurbanlyk günah ýok. Ona bir kezzap. Onun problemasy şu owarak gelnejen problemasy. Şol aýal şu kezzap saklamaly. O bizim problemamyz. Biz onu tutup diňe basmaly. Bizim problemamyz. Biz öz-özümüze hormat goýmaly. Biz öz-özümüze silah goýup jogapkärçilik we haklarymyzy almaly. Ine bizim problemamyz. Daşynda içinde bol. Çağıra da öğretmeli şu zatları. Kaçıp ýör, goşulma, ho, barma. Bir portu polis gelýär, öýünden gorulmayan ýa-ki gaharly seyretse gorkuşup ýatyr, öýüge gorkuşup kapyny ýap ýatyr. Bolmaz ho. Ol pök oynamak 8'den soň kimin haky bar şonu durmak? Näme enatasy ýok şu çağjyklyk, näme? Prezidentin näme işi bar? Çağırıp pök oynamasy. Hani karar barmy? Hani gol çekiler barmy? Ýok, görkezme. Görkezmeýän gow dolada jüýüňe sokda gaýtyp görkezme, seni idiot görerler dip ýüzüne aýtmaly. Ine biziň işimiz. Rabakowa gördüňiz hormatly watandaşlar, inni gelin men size yeni bir birini görkedeýin. Bul bolsa ýa-ki Rabakowyň kagasy öz-özüne milli lider diýip, öz tohumynyň ýa-ki milli lideri. Öz maşgalatynyň milli lideri. Gelin ine Türkmenistana ýygnak bolup geçdi. Gelin şonu sezdelin. Türkiýe döwletiniň gurulmasynyň ak sakally geňeşiniň 15-nji mejlisi boldy Türkmenistanda. Ine gelin men bir kiçik parça görkedeýin size. Şol ýa-ki ýygnagy. Şöýerde ine gurbanly ýygnak. Assalamu alaikum hormatly adamlar, garaşda baky tarap ýurdumyzda hem täzelikler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmege başlaýas. Şunu paýtagymyzda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Türkiýe döwletiniň guramasynyň aksakadar ýeňişiniň agzasy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň başçylyk etmeginde Türkiýe döwletiniň guramasynyň aksakadar ýeňişiniň 15-nji mejlisine geçirildi. Türkiýe döwletleriň guramasynyň Ataklar Geňeşiniň 15-nji mejlisiniň öňü sirasynda gahraman arkadagymyz Türkiýe döwletleriň guramasyna agda döwletleriň wekillikleriniň ýol başlaryny mehirli garşylady. Menim bolşýaly 2021-nji ýyldan bäri Türkmenistan Türkiýe döwletleriň ine soň şol gepleşigi we şol ýygnagy Türkmen habarlar, Türkmen watan habarlar programmasyny diktaryp barýar. Ine hormatly watandaşlar, ünsürtlerden şu ýerde Gurbany Berdimuhammedow hakyky bolmaly ýeri. Halk maslahaty, ýaşular, ine şu ýagdaýlar. Ol Antalya forumuna gitmeli. Antalya forumuna ýa-ki neme gitmeli? Serdar Berdimuhammedow gitmeli. Serdar Berdimuhammedow döwleti prezidentawat etbiljek ýeketek adam. Halk maslahatynyň başlygy gitmeli. Sen 5 tane geroy alay. Sen Türkmenistan içi bilen bolmaly, daşyna ýa goşulmaly. Şu ýaly ýa umumy forumlar bolsa, ak sakally ýaşlaryň forumlar bolsa, on goşulurlar. Ine şu hakyky Gurbanyň işlemeli ýeri şu. Ýaşlaryň arasynda gürleşip döwlet ýa-ki guruluşyna, döwlet işlerine, döwletiň edýän işlerine goşulmaly. Maslahatlar bermeli oğluna bolly. Serdar Berdimuhammedowyň hemme haklary. Ine şonuň üçin men diýem, şu adam öz oğlunyň hemme haklaryny iydi. Şu adam özüniň ýa-ki maşgalatyň haklaryny iýip ýören adam bolsa, biz näil ýa-ki mundan bizim haklarymyzy iýdirmeli. Hak iýip öwrenen bir kezzap şu. Şonuň üçin men her wagtym diýen hormatly watandaşlar, ine Gurbany Berdimuhammedow hökümete gelenden birinji günden bäri diňe kezzapçylyk edýär. Haklary iýip, pullary iýip, bizim teýwaýlyklaryny satyp, pullary alyp iýip, ýaş gyýylar bilen keyip çekip, triýek çekip aýlyp ýören adam. Şuň triýek dost bar, triýek kişi, Kakjan Taşlyýew. İkisi bileje, köpdir mäli tanış.
Yankı käwagt köşkde yatık galya kellerin solugy. Söğüp. Ozon turiyada kakıcan taşlayıp ajaňa diýär, geley tiriýe vurul diýip. Yankı gowja tiriýagam ýerenler getirip berýär, gidip köşklerde tiriýak çekip, saýlyp, yankı ýaşgylar çaap otyrlar. Ine bizim milli liderimiz. Eger milli lider şuraya bolsa, halktan biz näme diýär? Halk egerde şuraya milli lideri çıdayan bolsa, elbette halkyň ahlak taýdan ýagdaý açar. Elbette halkyň maşgalasy bodular. Elbette hemme zat bizim görellerimiz ýok öňümizde. Bizim öňümizde lider, hakyky lider bolmaly. Prezident mi, halk maslahatynyň ýolbaşçymy ýa mejlisiň ýolbaşçymy, bir tane bir topar lider bolmaly. Bizim hökümetimiz bize misal bolmaly. Ine onu halkymyz seredýär-de, halkymyza ýanky bir topar medeniýetli zatlar görkezýär şol hökümet halkymyzy östürýär, medeniýetini, ilmini, bilimini, yaşaş durmuşyny, hilini, ýagdaýyny, maddi ýagdaýyny hemme zat östürýär. Ine şol zatlar bolmasa, siz haýsy ötüşe garaşýar. Siz haýsy Türkmenistanyň geljegine garaşýar. Şoň üçin her bir türkmeniň häzirki işi dine şol iksan kezaby aýryp Türkmenistany açyk ýola goýmak. Ýani ötüş ýoluna goýmak. Şol iksan kezap Türkmenistany östürmeýär. Bular niýeden kimi alla pul getirip şonu talamany pikir edýär. Bizmenler talak tutulur, halk talak tutulur. Talamany adam ýok. Indi giýenler ýaly, ýani MHM polis ikisiniň arasyna bir-birini ýani gyrlyşyp ýörler. Polisler bilen prokuratura bir-birini ýyp ýörler. Indi bizmenler gaçyk bolýar Türkmenistanda. Ine ýagdaýlar şeýle. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz gysgalyk çykyşymy torýan. Her gede gysgalyk etjek bolýan, ýani köpek diýär çykyşlar, şoň üçin bagşlap bilersiňiz. Meniň size iň esasy ýetirjek zadym mesaj hökmünde bizim ukbalymyz, bizim elimizde. Gurbanyň kezabyň oğul Serdar kezabyň elinde, ýa onuň daşlynaky hemme kezabyň elinde, bizim elimizde. Haçan türkmen öz jogapkärçiliğini we haklaryny alana şu günden başlap bagtda ýaşar. Şoň üçin men size birinji bilen araňyzda, durmuşuňyzda, saçaňyzda adalatlygy we sizin çağrılmagyň, maşgalaňyzyň jan sağlygy arzu edýär. Hormatly watandaşlar, indiki gepleşikler çeldi. Hoş sağ bolun.